Salam ýaşlar, täze tokun ýetleşigini dinleýärsiňiz. Studiýada her hepde bolşýaly bugün hemmen Sehra. Şuňky ýetleşigimizde türkmen kinosyny we Türkmenistanda häzirki wagt düşürilen kinofilmler barada gürüm ederiz. Bu tema boýunça ýokary bilimde şaryurtlarda dowam etdiren we Ýewropada ýaşaýan türkmen ýaşlary bilen geçiren söhbetleşigimizi eşdirer. Hayt kinony açdymyň 5-10 minutyň içinde gaharym gelip içim ýaryp öçürýän we Şeýlede gepleşigimizde Thomas Hood diýençalaryny nerelerde we nähil geçirýändir barada lewaply diňduşlarymyz bilen habarçymyzdan geçiren söhbetleşigini eşdirer. 25 sotuk mellem var, şonu her 3 günden suwamaly, otun almaly, hem malgara. Durmuşda tutulanma gyýdyň maşgalatynyň oglan tarapyndan soraýan galyň almak däbi onuň ýaşlara ýetirýän täsirleri barada ahally diňduşymyzdan berjek görüňlerini hem dikkatiňizi hödürler. Oglan alalaşmasa gyýyp oglan gaçaldysa gyýy gaçmaly bolýar katyn. Gepleşigimizden ahirine bolsa türkmen ýaşlarynyň internetdaky işçilik barada taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňizi hödürler. Täze tolkunda galyň. Türkmen kinosyny diýen tema boýunça söhbetleşik geçirmek üçin studiýamyzda ýokary bilimde daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmen ýaşlary Maksat Azady hemde Norwegiýada ýaşaýan Edidy myhman edýäs. Deňdoşlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. hoş gördük. Türkmenistanda soňky ýyllar döwlet eýçiligindäki kino sunuwatynyň pese gaçanlygy, döredilen kinolaryň halk içinde meşhurlygynyň adalanyny aýdylýar. Ýogsa bolmasa Sowet döwründe döredilen türkmen filmleri halk içinde uly meşhurlyk gazanypdy. Emma indi döwlet eýçiligindäki kino studiýalaryň meşhurlygynyň petelmegi bilen täze bir hadisanyň, ýagny hususy eýçilikdäki kino sunuwatynyň döreýändigi aýdylýar. Şeýlede hususiýetçiler tarapyndan döredilen kinolarda halk durmuşynyň, sosial meseleleriň, döwlet kino studiýasynyň kinolaryndan tapawutlykda has gyzykly görkezilýändigi habar berilýär. Dogry hususiýetçileriň döredilen kinolarynda professionallygyň ýetmeýändigi hem aýdylýar. Emma deňdoşlar sizden sorasym gelýär, türkmen kinosynyňky täze ýagdaý barada siz näme pikirde? Men kiçilikden bäri türkmen filmlerini gowaryp seyredip gören adam hökmünde şu adam käwagt gyzyklanyp internetde, YouTube'da ýa başga sahypalarda täze türkmen kinolaryny görmäge synaşdym. Ýöne hem nä haýsy kinony açdym 5-10 minutyň içinde gaharym gelip içim ýaryp öçürýän we techniki we estetiki we başga tarapdan gaty pesтерже düşüpdir türkmen kinematografi. Hergede kynandyrýar we gaharlandyrýaram diýipler. Meselem edisen bu datlar has gowulyansyň özüň tekniki taýdan ýetmezçilikleri, kemçilikleri bar diýeninde nämen gözüňde tutýan? Meselem has sada dil bilen aýdanyňda gürüň berip biljekmi? Nämen gözüňde tutýan? O bir ýerde okapdym öňüne çynmy ýalanmaý diýip biljekär. Bilişime görä şu türkmen film kino studiýasy öňki öz aparaturlaryny hem satışdyrypdyrlar. Bu wagt bolsa misal üçin öňsä kinolarda el kamerada düşürilen ýalak bir hilek filmiň hili. Başga tarapdan hem kino düşürilende her tarap näçe tarapy bar da misal üçin ses ýazgysy, saby düşürilişi, nähil aparaturada düşürilýär, plyonkada düşürilýär, digitalla düşürilýär. Ondan hemmesi şu estetik tarabada goşýar filmde bir görnüşi bolýar. Seyredemizde misal üçin täze kinolara bir hilek köne video kasete ýazgysyna meňdeýär sebäbi o kino düşürilen kamerada düşürilen filmler. Sağ ol edit garaşlan paylaşan üçin häzir ýene dolanyp gelen ýöne maksat bilen Azatdan hem sorasym. Mele Azat maksat siz bu barada näme pikirde? Belki edidiň garaşlary bilen ilalaşmaýansyňyzdyr ýa-da ilalaşyp oň sözlerine goşmaslaýan dadyňyz bardyr başysyna. Yaşlımdan beri bu video işlerine meşgul gelen şu an Türkiye'de 2 yıl okudum ben yönetmenlik bölümünde, yani Türkmençe öğrenimde rejisörlük bölümü yani. 2 yıl okudum ve Türkmen filmler hakkında çok bilen zaten var. Türkmen filmleri birincisi halka bol gördürtmez için filmlerine çünkü durmuştan alsınlar. Bu filmlerin hiçbirisi durmuştan alınan film değil. Alacımlı filmler. Yani benim fikrimce senaryoda kemçilik var. Çünkü senaryo onlar öz istediği senaryonu yazıp oynak bilen onların elinde istediği mümkünçülükleri var. Misal için yana dostumuz Ediz'in ayışı düşük diagol değil diye kameraları yok. O kameralar da dijital kameralar hem zat var elinde hem mümkünçülükleri var. Yani onlarda erkinlik yok, azatlık yok. Senaryolarını yazmaya. Misal için filmleri seyredende hemen duymuşsunuzdur, esmişsinizdir. İlanlarda diye film var, Türkmen filmi, Öğrüm diye film vardı. O filmlere
seyredip doyup bolanok. Ýöne bu häzir filmler edizin aýdyşy 5000 seyretdiň gahan ýyl geçirýän. Adat sen näme pikirde bu barada? Sen garaşlaň nähili? Menem edilýän ki edizin maksady aýdyşlar ýaly aýdanlaryna dolu boşulýan bu esasy Türkmen filminiň problemasy şondan täýän adamlar özleriçe kino düşürýän adamlar öz isleýän adamlar halka bir gyzykly bolajakda düşürip bilemezler. Hemme şu prezidentin isleýän hökümetin isleýän adam düşürmek orduny. Yani yaşlıdan bir bayrak almak için yine bir şonadan yaşlıklar. Başka taraftan alamada da adamlara gıdıklı olacakları düşüren yerden gizim. Sonundan izinden bir cevapkarşılık ullakan bilişin. Halatlarda mesela için filmler, görkezme bolana edilen yerleri var ya. Türkmen tarihinde çıkan gol kinolardan, sonki tarihten çıkan gol kinolardan görkezme bolana edilenler iken ondan da sonra hem başlaymakları mümkün mesela için kâvri merak edilenler için bir kapar problemlara düşürmekleri mümkün rejisörlerin şuna düşen adamların. Onun için adamlar Türkmen sanatına prezidentin government rajesi vermişti düşürüyor. Buna mesafı problemasını fikirledi. Sawal adatlarım özarışlaň aýdan üçin gepleşmeden şu bölümni biziň Facebook'daky hem de WhatsApp'daky sahypalarymda gelip goşan käbir tesirler siziň bilen paýlaşatmela. Ol tesirleriň aglawasyna da häli şu edit adat maksat üçüňiziň aýdanlaryňy bilenem. İderleýijilerimiziň aglawasy lalaşýarlar. Facebook sahypamyzda Murat Babaýew adly bir okujymyz Türkmen kino sunatyny merhum Altygarlyf ýanynda beýleki dünýä alyp gitdi. Kime gerek bolsa izinden gitsin şu an Türkmende kino galmadı barım uğurluk göçürme diýip öz araýyşyny galdyrypdyr. Islam Rüstamow adly WhatsApp sahypamyzdaky bir izlerlejimiz hem Türkmen filmlerine köplenç ähli-zat gulalawlyk bu hili filmler gyzyksyz bolýar hem real ýaşaýyşy meňden ok adamlaryň durmuşyna alsa has gowy bolarmy diýen soňky döwürde filmleriň ählisine aýdymçylar çykyş edýär halka täze aktrisa we täze aktyorlary çykarmaly we ösürmeli. Eger şu ýagdaýda dowam etse men pikirimçe Türkmen filmi iki dünýäde de ösmez diýip garaýyşyny galdyrypdyr. Leyla Ýangibaýew adly beýleki bir iderlejimiz bolsa başga temalarda bolşýaly filmde de şol bir problemalar erkinligi çäklendirilen. Ikinji professional film çekip bilen spesialistler az. Üçüncüsü hem ýaş aktyorlar we aktrisalar düýbünden talantsız. Ýöne bir senariýony ýatlap çyk edil bir ýerden okap aýdanynda belli edip oýnaýarlar. Üçüncüsü ses, saz, montajlary we başga da kino efektleriň hili iň pes derejede dünýäde ösmekden geçen öz halkynyň içinde de seyredilmeýär gynançykdy diýip öz araýyşyny galdyrypdyr. Islam Rüstamow adly bir şu helki okujymyz Leyla adly okujymyz Leyla hawa Türkmenistanda kino sunatynyň düşükligi sebäpli türkmenler köplenç daşary ýurtlaryň çykarýan filmlerini görýärler. Iň bärsem Özbegistan diýip garaýyşyny galdyrypdyr. Leyla adlı okuyucumuz iň bärkisi şu Özbegistanda da bizinkiden has howy kino filmleri döretýärler diýip öz araýyşyny galdyrypdyr. Siz bu tesirler barada näme pikirde? Tahanym başaýmy? Başysyna adat. Menem aýdyşýan ki, öýüňde şeýle goşulýan, men özet kino bilen has bir için diýenler bir tanışlygym. Dogrudan men aýdysym elänler iň bärkisi meslek azy döwletlerine aramyzda onuň kino düşürüşi ýanky dostlarym ýaly teknik tarapyndan aýdyp biljekler, men göze ýakynlyk o maňy tarapyndan bir zat aýdyp biljek. Dogrudan onuň kinolary göze ýakynly görmäge, ýakynly we bir belli urman çykyp bolýar kinolaryň. Bular esasy sebäplerden biri şu döwletleriň belli bir derejede diktator bolmaklygyna garamadan hem sunuwatyň öňünde belli bir döwletleriň ýokdugyny aňladýar. Özbegistanyň mysal üçin kinolaryna banditler bar edem, mafia bar edem, narkotik adam, bozuklylar bar edem, herçilik kinolary düşürip bilýärler arkaýyn. We döwlet olary içirde sanan. Başla bölýän ölen näme üçin Türkmenistanda da şeýle kino filmler düşürilip berýär? Näme üçin? Sebebi bizde kino'nun umuman sunuwatynyň ullakamyr döwlet var. Ekece gapaçky döwletiniň. O gapaň prezidenti bir gyrasyndan umulmaly prezidentin siýasatyny we biziň Türkmenistanyň şuwunyny bir beýip ýokary we gowy görýän derejede. Hakykat bolar. Mysal üçin bir ýerde organ işgärleri ýönelik halkyň üstünden bir betnemet mysal üçin beýleýän bolsa şu zatlary düşürmek bolan Türkmenistanda. Seýäbi prezidentin bu siýasatynyň nazar bolmany haky ýok diýip pikir edýär adamy. Ýokarda adamy. Halan hemme zatlardan kinoda.
Bunun ýa-da şu yerbet bir derecede bizar boldy hyzatlardan. Azat garaşlaň aýdanyň üçin sag bol. Edi sen pikirinçe näme edilmeli? Näme edilende gowy bolar, näme edilende şu türkmen kino sunatynyň ösmegine ýardam berer sen pikirinçe? Men pikirime göre fotoğraf düşürmek bilen kino tapawdy. Fotoğraf ýene näme diýseňem bir individual edilip biljek iş bir adam ýa bir ksan adam bilen. Ýöne kino döretmek olýam näçe toparyň işi bir adama baglylar. Rejissör diňe şol adamlary, gowy adamlary toplap bilmeli. Ýöne şo toplamak üçin jurnally döretiji adamlaň üýüşip biljek, toplanyp biljek ýeri belli edilmeli. Bizim ýurdumyzda bolsa onu ýallatlar halarana we çeklenirler. Mysal üçin beýleki autokratik ýurtlar alsak Eýran näli? Eýranyň senzura gaty ýokary derejede. Ýöne şoň için bolsa-da döretiji adamlar toplanyp bilen soň dünýä ekranlaryna çykybiljek kinolar düşürýärler. Dünýä ekranlaryna çykan geçen ýyl mysal üçin 2 ýyl mundan ýazma düşýän bolsa Oscar al bir kinolary. Sag ol Edit. Häzir ýene sana dolanyp gelersin. Maksatdan sorasym mele. Maksatyn häzirki wagtda Türkiýede rejissörlük uğur boýunça ýokary bilimini dowam etdirýän ýediň. Indi senem gelecekde şu pudokda işlemeli, türkmen kino sunatlaryny döretmeli ýaşlaryň biri. Şu wagtdan pikirlenýänsiňdir belki, şu zatlar edilne gowy bolar, şeýle edilmeli. Sen bu barada näme pikirde? Ben gidip işlesem de ýöne bizim türkmen filmlerinin bu gidişte gitse dünya ekranlarında görkezileceğini ya da Oscar falan bayrakları alıp bileceğini hiç fikir etmeyen. Çünkü bizim filmlerimizde böyle erkinlik yok yani. Sen ýaly ýaşlar maksat näme edilne gowy bolar, näme etmeli ýa-da okuň gutarıp Türkmenistana bardyň diýeli. Näme etmek gödüňde tutýan? Näme edeniňde gowy bolar? Biz näme etsek-de bizim elimizdeki zat däl ol. Okuň gutarıp gitsem de Türkmenistana gidip de bir döwlet işine girsem, teatra, kino studiýalarda girsem, ýöne rejissörüň elindeki zat däl ol senaryo. Senaryo ýazylar da rejissörüň elindeki zat däl. Mysal üçin ýokardan kabul etmeseler o senariyony, rejissör ýene olaryň diýdiğini düşürmeli bolýar. Deňdoşlar, Edit, Azat, maksat gepleşigimizde gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Deňdoşlar, häzirki wagt Norwegiýada ýaşaýan hobbiçi fotograf Edit Anurwanyň Türkiýede rejissörlük urundan ýokary bilim alýan maksadyň we türkmen kino sunaty bilen ýakynan gyzyklanýan Adatyň beren görüňlerini diňlediňiz. Ýaşlar deňdoşlarymyzyň garaşlary bilen ylalaşmaýan bolsa, ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, ýa-da düýbünden başgaça garaşlary köpçülige ýetirmek isleseňiz başysyna biziň email adresimiz hat@email.org. Ýaşlar ýadyňyzda bolsa, biz geçen hepde Türkmenistanda ýaşlaryň diňji almaklary üçin bar bolan mümkinçilikler, şol mümkinçilikleriň ýaşlar üçin elleterli barada görüň edipdik. Bu söhbetleşmeden soň habarçymyz Umit Lewaply käbir ýaşlaryň tomusy diňji alşlaryna nirelerde we nähil geçirýändikleri bilen gyzyklanyp, Lewap welaýatynyň mähri, gözel we serdar bilen söhbetleşýärler. Umit başysyna. Sağ ol Sahra. Ine şu günleri Türkmenistan'ın ähli yerlerinde mektep okuwçylary üçin tomuska diňji alış mövsüm dowam edýär. Bu gepleşigimizin temasy ýaşlaryň tomuska diňji alış mövsüminde olaryň nähili diňji alýanlygy barada bolar. Gepleşigimizde Serdar, Gözel, Mähri gatnaşýar. Serdar başysyna ine tomuska diňji alış mövsüm dowam edýär. Sen nirelerde we nähili diňji alýarsyň ine şu wagtlar? Mening özüm owada ýaşanlygym üçin 25 sotok mellem bar. Şonu her 3 günden suwlamaly, otun almaly, hem malgara arenda bolan üçin men hiç ýere gidip bilemok. Melle garamaly, mala garamaly, şeýdip öýdeme. Men öz deňdoşlarym, dostlarym hem olaryň bağlawasynda 30-40 sandan mallar bar. Hem şeýle 8 hektar, 4 hektarlar var endäsi var. Olaryň mal bakyp arenda seredip bizim owada kanikul işini ýalatdy. Onda owa ýaşlary esasan kärende ýerinde işleýär, sen belläp geçiňýärli, mal bakýar, şeýdip tomuska diňji alyşyny geçirýär. Şeýle geçirýär. Mala garamaly, ertir ana öz dostumyň öýüne 8 tilişke salman gelmeli, onu basmaly bolar. Kanikulynda şeýle ötüp barýar. Sağ ol Serdar. Gözel, senem häzir tomuska diňji alyşda, tomuska diňji alyş mövsümine okuwçylar bir ýyllap garaşýar, okuw mövsüm gutarandan soň beýenýär. Sen nähili diňji alýan şu günler?
Hawa okuçylar garaşýarlar Tomsk dynjalyşyna. Menem Serdaryň aýdyşýaly öýde geçirýän. Sebebi ejem kakam işte olya, öýümi işin etmeli, jyňymy seretmeli, mellekde işlemeli şeý dip kanikul geçip barýar. Sen esasan onda öýüňde dynjalýan. Awa. Mehri, seninle Tomsk dynjalyş mövsüminde nähili dynjalýan? Nireleri barýan? Näme bilen meşgullanýan? Şolar barada gurrunlara. Menem Tomsk dynjalyş mövsümimi köplenç öýde geçirýän. Gözeliň aýdyşýaly menem öýüň işlerini edýän, ka wagtlar garandaşlamyk edýän, umman öýde geçirýän. Sonky ýyllarda Aşgabatda golay, ine Gökderi ýa-da ine Türkmenbaş şäherinde, Awazada ine Tomsk dynjalyş üçin ýörite kompleksler, ýörite merkezler gurulýar. Şol merkezlere barýanlar, şol ýerlerde dynjalýanlar barmy? Şu sizin tanaýan tanışlaryňyzyň, dostlaryňyzyň arasynda. Şu men dostlarımın, denmişlerimin arasında Gökdere, Türkmenbaş şäherindäki Awaza hiç kim baranyp, näme diýsem, owada öğrenişken, emme şu öz işi bilen kanikulan kellede ýok hazırky döwürde. Apulum olsa baryp bolýar, näçin bolmaýar? Pul var, şu pulunu sormara da wagt tapmaň o işin arasında lekir edip ýörseňem iş bolmaz öýünde. Mehrine pulun bolsa şol ýerlere gidip dynjalyp bolýar diýdiň-de. Ine senin tanaýan deňduşlaryň arasynda, ine dostlaryň arasynda şol ýerlere gidip dynjalýanlar barmy? Barmy diýenem ki, bir sınıftaşyp gidip gelendi, bu ýyl bilemýok. Nere gidip geldi o? Awaza gidip gelendi. Olar girdejisi köp bolan maşgallaryň çagasy bolýar. Hawa. Bizlerin gidesimiz ele, ýöne bizlerin girdejimiz kende. Bizde girdejili köp adamlaryň mallar köp, olaryň hem arendalary var, olaryň gidip bilen ok bizde. Olaryň girdejisi köp, şu özümizde de bardan gidip gitmän erdeýän. Onda o maşgallarynda ine girdejisi kän bolan ýagdaýynda da çağlarynda şol ýerlere, ýani azap geçen dynjalyş merkezlerine gidip dynjalmana mümkinçiligi ýok da. Olam şol işin känligi bilen düşündirilýär. İşin känligi bilen olar sonuna kadar gitse iş kim eder öýde? Eder adam ýok. Ne gözel, sen gurrunga, ine şu Tomsk dynjalyş mövsüminde käbir ýaşlar ingliz dili kurslaryna gatnaýar, ýa-da bir tikinçilik kurslaryna gatnaşyp, ýani 3 aýyň dowamında bir peýdaly iş bilen meşgullanyp bir zatlar öwrenýärler diýip şeýle maglumatlar gelip goşdy. Senin tanaýan deňdoşlaryň arasynda şeýle işler bilen meşgullanyp dynjalyş mövsümini geçirýänler barmy? Hawa men deňdoşlaryň arasynda bar. İngiliz dili kurslara gidip okaýas diýip otyrdylar. Ine men özüm hem erteden tikinçilik ugrundan okamana gitjek bolotym. Berekella gözel. Ine sende şoň ýaly näme ýokmy ine Serdar? Ine senem ýaş, senem ine dynjalyş mövsüminde ine 3 aýyň dowamında bir zatlar öwrenjek bolan okmy? Men aşy özüm öwrenjek bolýan, şu eldemisi näde momanda gidip öwrenmeli, 3 aý gitmeli. Men gistemeli, tankarap galyp susuz. Ona her 3 günden derman setmeli, zehir derman. Bolmasa onu gurt basıp, ekin alıp bolmaz mellekten. Melle kalamalı mallar gitsem aç vermem mümkün. Mensiz gidip bolan o şeyler kurslara da okamam. Indi üçiňize de bir soru berjek. Tomsk dynjalyşy ýaşlar nähili geçirseler gowy bolardy siziň pikirinizçe? Ine Serdar sen aýda. Şimdi men özüm şu geçirişim men üçin gowy diýen. İş, melek, arenda, men üçin bolýar şey, Tomsk günlerini geçirişim. Deňdoşlarym şeýle geçirýär. Opşum şu ýerde ähli obadak adamlarym, çağlarym şeýle geçirýär. Hazır men şu lagere gitsem, o ýere baransam, o ýere gitme, beýle gitme, suwa çömme, hop barsam. O ýerde de ýene şu mugallimler kelläni çişirip şu mektepden zordan şu 3 aýlyk kanikula çykyp iş bolsa da öýde edip, näme etsem şu öýde etsem gowy diýen. Sağ ol Serdar öz pikirlerin için. Gözel, sen pikiriňçe Tomsk dynjalyş mövsümini ýaşlar nähili geçirseler gowy? Nerelerde geçirseler? Men için öýde dynjalmak gowy. Lagere de barsaň Serdaryň aýdyşýaly, onu etme, beýlek gitme, otaýa gitme, suwa çümme diýip aýda oturýarlar, soň kellen agyrýar. Mektepde moýlumlardan ýerdik lagere, soň gidesimiz hem gelmeýär. Mehri? Men pikirimçe ýaşlar Tomsk dynjalyş mövsümini öz halan ýerlerinde geçirseler gowy. Serdar bilen gözel öýünde geçirse gowy, käbirlerini lagerde geçirse gowy. Öz halan ýerlerinde geçirseler gowy. Gepleşigimize gatnaşyp, beren gurrunlarymyz üçin hem sağ olun. Sağ olun. Indi söz nowaty ýene sende Sahra, baş üstüne. Umyt sağ ol.
Deňduşlarymyz mähri, gözel we serdarsyz hem sag bolun. Ýaşlar gepleşigimizde gatnaşan deňduşlarymyz ýaly siz hem biziň mundan öň efire giden gepleşiklerimiz, onna gowy bolan meseleler barada öz garaşlaryňyzy soňundan bize we dinleýijilerimize ýetirmek isleseňiz, Twitter sosial ulgamynda bizi täze tolkun habarçymyz Umyt Jumaýew ady bilen tap bilersiňiz. Ma'lum bolşaýaly türkmen ýaşlarynyň aglawysy özleriniň durmuş toýlarynyň tähetlerini tomu saýyna gawatlap kesitleýärler. Türkmen däpde suruna görä hem durmuş toý tutulanyny gyýdyň maşgalasy oglan tarapyndan galyň sorap gyýdy alynmaly geyim gejimleriň sanawyny hem oglan tarapyna oşurýar. Käbir maglumatlarda oglan tarapyň bu galyny bermek we gyýdy alynmaly geyim gejimleriň sanawyny talaba laýyk ýerine ýetirmek üçin tanyş bilişlerinden ýa-da doň arnaşlaryndan kart pul almaly bolýandygy hem aýdylýar. Ahly deňdoşymyz 24 ýaşyna Suray durmuş toý tutulanyny gyýdyň maşgalasynyň oglan tarapyndan soraýan galyň däw we onuň ýaşlara ýetirýän täsirler barada habarçymyz Sultana Çylwa gurun berdi. Häzirki döwürde durmuş gurýan ýaşlaryň ortasynda galyň meselesi ýüze çykýany. Hawa çykýan. Galyň her hil ýagdaýda talap edilýär. Beýgirägem bolýar, pesrägem bolýar, her hil ýagdaýda alalaşkylym bolýar, düşünşmezligem bolýar, her hil taraplaýyn. Birat çeka bolýar, çekilmeme ýöne. Soňunda ýöne düşünşilýär. Ne pes bolsa da adalt diýseler-de alalaşylýar. Şu galyň sebäpli durmuş gurabilmeýän ýaşlara gawat gelse bolýarmy? Galyň sebäpli ýaşlar, aýmene o gawat gelemi, ýöne gyýda bolan alalaşda da galyň nemesine gyýdyň maşgalasy biraz beýgirek ýa-da oglan alalaşmaýar. Alalaşmasa gyýd oglan gaçaldysa gyýd gaçmaly bolýar katyn men pikirimçe. Ýene tabagly bolýarmy şu galyň meselesi ýa-da ýaşlaryň özüne bagly bolýarmy? Ýaşlara da bagly bolýar, ýöne enatam şonu ýaz plan al plan ýazysa gyýd ýazmaly bolýar. Şoň üçin men pikirimçe enata bagly katyn. Onun için gyýlaryň özüniň bir näse plan sama altyn kümüş gerek, saýyp gerek, ýa bolmasa plan geyim gerek diýip, şuralara gyýlaryň özünde islew artýarmy? Artýandyr. Näme şu atky çykan hemme zatdan daknatlary gelýär, edinetleri gelýär. Köp adam ýaşlar, gyýlar hereket edýär ýagdaýlara. Ýogana diýjek bolýan şumaňa 50 gramlyk zynjyr gerek, ýa plan arymdaky altyn kümüş saýyp gerek diýip şonu hukman getirjek bolup, getirin diýip oturan gyýlar bolýarmy? Getirdiýärler, ýöne galyň ýazylanda gaýet 50 gramlyk zynjyr ýatsam, oglan tarap näme diýip, ýa-da pesolya eýle beýle bolýardy, 30 grama getirin diýip haýyş diýip. O da gaýda razy bolýam katyn, onu pes näme diýelim. Braslet, 10 gramlyk braslet we 20 gramlyk braslet we broşkasy bar, onuň 50 gramlyk kardinaly bar, şolar da salýalar. Gulak halka kompleks salýaly ýüze bolan. Onun başka giyim geçmen her şey barxıt değil ya böyle ki soňky çykan matalardan nähile giyimler gyýlar alyp halatına sarıp gitdiler. 4-4den salýalar, 4 pambaq gaşlysyndan tekiz pambaq ýatmaýan pambaq, güllü pambaq şolar ýaly, öýmeler de şolar ýaly 4-4den salýalar, keteni salýalar. Ýene atalar şunu bugulýarjak bolup berä bolsa batýarlar bolýarmy? Bolmandam bergisiz toy bolmaýar. Herkim bir zadyň çekýär. Dogan garyndaşlardan türkmençilikde dogan garyndaşlar hemişe bir-birine kömek edýärler. Esasy bir-birine kömek etseler käm bir berge bolup baranokda. Ime içmegi, restoran, neşadalya zatlary berge batýam katyn. Gyýlar diýe, ýa haladyny telewizor ýalyk zatlarym şu öýüni taýin edip bermeli durmuşa çykýan gyýdyň diýe. Şunu haýsy tarap etdi? Gyýdy gaýtarylyp getirilende, gyýd şolar ýaly haladjenik, telewizor, haly düşük, ýoran düşük, dikin maşin, onuň pasodorum, şolar ýaly zatlara gidýär. Garad öýün goşu bolsa, alýarlar da özlerine gidende öýüne oglan ýere gaýdandy da öýüne gaýdandy. Şu zatlar galyň hasabyny alynýar.
Habarçymyz Sultan Açylwanyň ahyrly deňduşymyz 24 ýaşyna Suray bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Deňduşlar durmuş toý tutulanyna gyýdyň maşalasyny oglan tarapyndan alýan türkmen galyň däbi barada siz näme pikirde? Bu ýagda ýaş jowanlaryň durmuşyna oňoýly ýa-da oňoýsuz nähil täsirini ýetirýär? Bu baradaky garaşlaryňyzy sizi biňjilik edýän pikirleri biziň bilen paýlaşyň. Munyň üçin biziň Moskwadaky telefon belimizde jaňydyň ýa-da SMS alaryň. Telefon belimiz 7926 236 04 55. Soňky aýlarda türkmen ýaşlary sosial ulanlarda dürli maglumatlary, suratlary, video ýazgylary ýygy-ýygydan paýlaşýarlar. Paýlaşylýan bu maglumatlar değişli sosial ulamyň agdalarynyň arasynda dürli tesirleriň ýazylmagyna sebäp bolýar. Şeýle maglumatlaryň has dogrusu suratlaryň biri hem Kontakty sosial ulamynyň türkmen sunugy tälimatly topar tarapyndan 1-nji iýulda paýlaşylypdyr. Gürüňgidýän bu suratda durmuş toýuny tutýan 2 ýaş jowanyň gelin aljasyna gatnaşýandygy aňdyrýan Prada kysymly 2 sany bedelen ulag görnýär. Ol ulaglaryň biri ak, beýlekde gara renkli. Ak renkli ulagyň aýnasyndan geliniň, gara renklisiniň aýnasyndan hem öýlenjek oglanyň çykyp bir-birini ogşajak bolup duran pursatyny görse bolýar. Ikinji ýola çenli bu suratyň aşagynda sosial ulamyň agdalary tarapyndan jem 39 tesvir ýazılıp, ol 82 gedek hem halanypdyr we 9 sapar hem gaýtadan çap edilipdir. Ilkinji bolup tesvir galdyrylan Nurly Bay adly agda görümsiziň ogly boldy diýen hemmelere ma'lum bolan tanqydy nakly ýazyp, bulanqym şoňa baryp durýar diýip suratda görkezlen pursata öz garaýşyny ýazypdyr. Muhammed Jeparov atlagda Nurly Baý gollap, Nurly ras aýdýan diýip onuň aýdanlary bilen ulalaşýanyny bildiripdir. Muhammed Ataýelli atlagda bolsa türkmeniň däp tesurnyň işini gördüler diýip suratdaky ýaly hereketleriň türkmen däp tesuryna odien gawat gelmeýändigini ýaňdadypdyr. Söhbetde Gyly Jifatly ýene bir agda oglanlar sizler beýtjek diýäýmäň diýip tesvir ýatsa, Adyl Işanuly fatly agda bolsa Allajan şu datlar soňky gedek bolsun diýip suratda görkezilen toý pursaty bilen bagly öz şahsy garaýşyny aýan edipdir. Twitter sosial ulamynda bolsa Angliýanyň futbol komandasynyň oýunçysy Rahim Sterling'in türkmen aýdymçysy Murat Öwezowe meňdedýän barada sosial ulamyň Adat Öwezow atly agdasy tarapyndan paýlaşylan tweet ulamyň käbir agdalarynyň ünsüni çekipdir. Adat Öwezowyň ýazan tweetinde Angliýanyň oýunçysy Rahim Sterling bir hili Murat Öwezowe meňdeýärmi ýa-da diňe men şeýle pikir edýänmi diýip soralýar. Twitter sosial ulamynyň beýni meň pikirim atly agdasy bu urda meňdeşlik bar diýip ýatsa düşünýärmi atly agda bu Murat Öwezowe meňdeýän bolmagy mümkin. Ýöne Murat Öwezow muňa meňdänok diýip pikir edýän diýip bu barada değişme görnüşli bellik ýazypdyr. Ertirnaqot.com sosial ulamyna gelsek. Bu ulamda Marshall atly agda tarapyndan gozalan kimi saýlarsyňyz atly tema bu ulamyň käbir agdalarynyň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. 30-njy iýunda gozalan bu temada şeýle diýilýär. Kimi saýlarsyňyz? Siz ortalarda, çepiňizde siziň söýýän adamyňyz, saňyzda sizi söýýän adam. Takyk jogap beriň mümkin bolsa, sebäbini düşünüriň. Sebäbi siziň jogabyňyza görä bütün durmuşymyň üýtgemi mümkin diýilýär. Bu temanyň aşagynda tesvir aldyran skulptor atly agda sagdakyny. Sebäbi meniň söýýänim meni söýmese soň ikili etmegi ahmal. Meni söýýän bolsa soň özüni söýdirip bilmegi ahmal. Sebäbi bile bolsaň ysnaşyp gidersiň diýip bu gyzykly soraw boýunça öz garaýşyny aýan etse muňa jogap galyran Prop 31 atly agda edil şuňa meňdeş logika bilen aýdanda öz söýýäniňi saýlap, sen oňa özüňi söýdirip bilmezdiňmi diýip pikirlendirmäge ukyply soraw beripdir. Melejik atly agda bolsa seni söýmedigi bal bolsa da unut, seni söýýeni zäher bolsa da ýut. Şeýlerek bolmaly öýdýän. Garşylyksyz söýgü bolmaýar diýip ýazypdyr. Tesvirinden çen tutsaň ona bu agdada özüňi söýmedigi däle söýýäni saýlamagy maslahat berýär. Ýeri gelende aýtsak, agdalaryň aglabasy temany gozan agda öz söýýänini däle eýse özüňi söýýäni saýlamagy maslahat berýärler. Bu tema 2-nji iýule çenli 1077 sapar okalyp, oňa 110 tesvir ýazylypdyr we ol 32 gedek hem halanypdyr. Ýaşlar şunuň bilen bize berilen wagtyň hem soňuna ýetip barýar. Islendik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, gepleşigimizde gürüňni etmegimizi isleýän temalaryňyz bar bolsa, biziň hat email belgisi adatradio.org email adresinde haturadyň. Özümiz siziň bilen habarlaşar. Öňüňizde kepdäniň çarşamba güni täze toplumy duşuşýan çak sagman oturuň.